Türkmenistan'ın regionlaryny raýatlaryň arasynda un ýetmezçiligi bilen bagly seýrek ýüze çykýan nägililik çäreleriniň iň soňkysy Daşowut welaýatynyň Eňir etrafynda bolup geçdi. Ýekşenbe güni Daşowut welaýatynyň Saparmurat Türkmenmaş etrafynyň Ýalkym daýhan birleşiginde bir näçe aýal un ýetmezçiligi bilen baglylykda etraf häkimi Serdar Meretow nägililik bildirdiler. Hemmesine seni günäkär, sendiňe pagy tekdirdiň iýmäge zat ýok diýip Azatlyk radiosyna 10-njy maýda gowuşan maglumatdan ma'lum bolşuna görä, dükanyň öňünde un nobutuna garaşýan aýallar ol ýere sebäp bilen baran häkimi ýakaladylar. Etraf häkim aýallaryň elinden gutulup wakanyň bolan ýerine etraf polisiýasyny ugrudýar. Onuň ýa-da häkimi nägililik bildiren aýallar owanyň medeniýet öýüne polisiýa tarapyndan häkimi hüjüm etmegi, özlerini kimiň öwredendigi barada soraga çekilýärler. Saparmurat Türkmenmaş etrafynda un ýetmezçiligi bilen bagly aýallaryň häkimi nägililik bildirmegi barada 10-njy maýda Türkmenistanyň Kronikasy hem habar berdi. Soňky ýyllarda ilaty ýygy-ýygydan un ýetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz galýan Türkmenistanyň häkimiýetler 2020-nji ýylda buğday plan borçnamasyny azaldyp prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň tawsyrygy boýunça paýta plan borçnamasyny geçen ýyldaky 1 milyon 50 000 tonnalygyny bu ýyl 1 milyon 200 000 tonna çykardy. Ýurt boýunça geçen ýylyň buğday hasyly üçin döwlet tarapyndan bölünip berilen 760 000 hektarlyk meýdan bu ýyl 690 000 hektara düşürildi. Buğday meýdanlary ýurt boýunça 70 000 hektar azaldyldy. Yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdylmagyna görä Saparmurat Türkmenmaş etrafynyň häkimi Mawtumuly hemde Aýbewur daýhan birleşikleriniň ekerançylyk ýerlerine öz peýdasyna küncü, mäş, jöwen, gawun we garpy ekdirýär. Şeýle-de Owa hyzmat kärhanasynyň hemde daýhan birleşikleriň hasabyna Saparmurat Niýazow daýhan birleşigine 150 hektar ýere şaly, Azatlyk daýhan birleşigine 50 hektar ýere jöwen ekdirdi. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Saparmurat Türkmenmaş etrafynyň etraf häkimliginden kommentariýa alyp bilmeýär.